Türkiýe Osman imperiýasy tarapyndan ermenileriň öldürilmeginiň 100-nji ýyly bellenilip geçilýän dabarada Rim papasy Fransisiň genosid sözüni ulanmagyna gahar-gazap bildirýär. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu bu gam gussany bir taraplaýyn ýatlamak Rim papasyna we onuň at-awraýyna gelişmeýär diýdi. Bu barada kardeşim Gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkiýe Papa Fransisiň Osman imperiýasynda ermenileriň gyrgynçylygynyň 100 ýyllygy bilen bagly geçiren dini ibadatynyň dowamynda genosid sözüni ulanmagyna gahar-gazap bildirdi. Fransisiň 10 aprelden bu çykyşynyň bir näçe sagat ýa-da Ankara özüniň Vatikandaky elçisini konsultasiýa üçin çagyrýanlygyny aýtdy. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu bir taraply esasda gynanç bildirmeklik Papa we onuň elindäki ygtyýaryna laýyk gelmeýär diýdi. Türkiýanyň daşary işler ministri Mevlud Cavusoglu Papanyň beýannamasynyň kanuny we taryhy reallyklardan daşsadygyny we kabul ederlikli dälligini belläp Twitter ulgamynda ýazdy. Ol dini häkimetler esassız aýyplamalar bilen nägilelik we düşmançylyk döredilmegine orun bermeli däl diýip belledi. Fransis köpçülikliň gyrgynçylygy 20-nji asyryň ilkinji genosidi hökmünde giňden seredilýänligini belledi we Papa Jan Paul II-niň we Ermenistanyň patriarhynyň 2001-nji ýylda gol çeken beýannamasyna salgylandy. Bu genosid termininiň Ermenistan bilen baglylykda Rim Katolik Kilisiyasiniň ýolbaşçysy tarapyndan Mukaddes Peter ibadathanasynda ulanylmagy bilen bagly ilkinji wakadyr. Birinji jahan uruşy döwründe ermenileriň Osman türkleri tarapyndan köpçülikliň gyrylmagyna we 1,5 million adamyň deportasiýa edilmegine taryhçylaryň we döwletleriň ençemesi tarapyndan genosid hökmünde seredilýär. Türkiýe ermenileriň Osman imperiýasynyň hristiýan azlygyny ýok etmek boýunça siýasatynyň netijesinde däl-de grajdan uruşy zerarly wepat bolandygyny we pedalaryň sanynyň has azdygyny öňe sürýär. Dini ibadata Ermeni kilisiyasiniň baş tutanlary bilen bilelikde gatnaşan Ermenistanyň prezidenti Serge Sarkisyan Fransisiň halkara jemgyýetçiligine täsirli habar ýetirenligini aýdyp minnetdarlyk bildirdi. 1 milliard dinçiniň ruhany lideriniň sözleriniň berk täsiri bar diýip Sarkisyan Associated Press agentligine aýtdy. Ermenistan ermenileriň köpçülikliň gyrylmagynyň genosid hökmünde ikrar edilmegini gazanma uğrunda ençeme ýyl bäri kampaniýa alyp barýar. Ýewropa döwletleriniň ençemesi gyrgynçylygy genosid hökmünde ikrar etdi. Birleşen Ştatlar olaryň tejribesine eýermedi. Ýurdun 44 ştaty gyrgynçylygy genosid diýip eglan eden soň demokratik we respublikan kanun çykarjylary prezident Barack Obamany muny ikrar etmäge ündäýän rezolýusiýany teklip etdiler. Ermenistan senäniň ýyl dönümini resmi derejede 24 aprelde belleýär. Kardeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligi gepleşigimizde goňşy Owganystanyň deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owganystanyň demirgazygyna ýerleşen Badagşan welaýatynda soňky 3 güniň dowamynda söweşijiler bilen Owganystanyň harby güýçleriniň arasynda berk çaknyşyklary bolup geçdi. Onuň henidem dowam edýändigi aýdylýar. Uly bir bölegi Merkez Aziýaly bolan şol söweşijileriň Owganystanyň harby postlaryna hüjüm etmek bilen başlan şol çaknyşykda onlarça söweşijiler bilen bir hatarda 30 golay Owgan eskeriniň jeňçiler tarapyndan kellesi kesilip öldürilendigi aýdylýar. Bu barada soňky täzelikleri Kawula habarçymyz Şamirdan Guly Muraddan dinläliň. Demirgazak gündegor Owganystanda Merkez Aziýaly jahatçylaryň köpçülikliň ýerleşendigi indi megerem sırlygyna galmady. Merkez Aziýaly jeňçileriň demirgazak we gündegor Owganystanda uruşlara gatnaşýandygyny ýerli resmiýetler tasdikleýär. Badagşan welaýatynda bolan çatışykda 30-dan gowrak Owgan harbysy halak bolupdyr. Onlarça Owgan harbysy yaralanypdyr. Ençeme Owgan harbysini jeňçiler ýesir alypdyr. Owgan harbylarının tank we harby ulaglary jeňçileriň eline geçipdir. Badagşan welaýatynyň Jürüm atly etrafynda Owgan güýçleriniň harby postlaryna hüjüm eden ýaraglaryň aglabasynyň Merkez Aziýaly jeňçileri bolandygy aýdylýar. Owgan parlamentiniň Badagşan welaýatynyň agdasy Sepilla Müslim Milli Mejlisiň şu günki ýygnagynda sözlän sözünde jeňçileriň 28 sany Owgan harbysynyň kellesini kesendigini aýtdy. 14 Owgan harbysynyň yaralanandygyny deputat ma'lum etdi. Owgan harbylarynyň tank, agyr ýaragy we böleki harby enjamlary jeňçileriň eline geçipdir. Jeňçiler öz hüjümini dowam etdirýär. Onuň öňüne almak Owgan güýçlerine başartmaýar. Sebäbi Owgan harbylarynda ýeterli ok ýaragy, hatda harby maşynalarynda ýangyç ýok, diýip deputat aýdýar. 28 nafar harby gaşara, 4 nafar zatly, 4 arodatdan, 8 arolaryň
Soňky günlerde Owganystanda ollarça Şiğa mezhebine uýan ýaşaýjylar zamun alındy. Olary zamun alanlaryň merkezi adiýaly jahatçylar bolandygyny bilermenler aýdýar. Owganystanyň Milli Mejlisiniň Badagşan welaýatyndan böлеки bir agzasy deputat Zikriýa Sowdanyň aýdysyça bu welaýatda merkezi adiýaly jeňçiler hereket edýär. Olar Badagşan welaýatynda dowam edýän uruşlara gatnaşýar. Badagşan welaýatynyň Jürüm atly etrabynda Owgan harbyleriniň merkezine amala aşyrylan hüjuma merkezi adiýaly jeňçiler gatnaşypdyr. طالبای خارجی هم آمدن که تعدادی هم از چچنیا هست، از آسیای میانه، از ازبکستان و ترکمنستان هستن. Badagşan welaýatynda Owgan harbylerine ziýan ýetendigini Owganystanyň Gorunmak ministrligi tasdiklady. Daşary ýurtly jeňçileriň Ömeril Islam atly komanderiniň öldürilendigini ma'lum etdi. Owganystanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň agzasy senator Gulalay Ekberiň aýtmagyna görä, Badagşan welaýatyny jeňçiler howpawandyrýar. Bu welaýatyň üç etrabynyň erteriýa soňky gün döwlet garşydaşlarynyň kontrolyna geçmegi ahmal. Jeňçiler Owgan harbyleriniň ýarag we harby enjamlaryny basyp aldy diýip senator aýtdy. Ba farda we pas farda sala we muhimmat we birinjar we toputan gireki muhalifin girifta wulswali jürüm wulswali ýomgan we wulswali wardyş suhbat mekene. Badagşan welaýatynda çatışygyň bolandygyny, onda Owgan harbyleriniň ýetgi çekendigini Owganystanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiqy hem boyun aldy. Ýöne garşydaşlara bir welaýaty ýa etraplary basyp almagyň başartmajakdygyna ol nytaýyp geçdi. Badagşan welaýatynyň käbir etrabyna jeňçiler wähem salýar. Şoňa garamazdan Owgan güýçleri düşmana garşy göreş alyp barýar diýip Siddiqy aýdýar. Hiç vilayeti در حال سقوط نیست. حتی ولسوالی در حال سقوط نیست. در بدخشان در بعضی از ولسوالی تهدید دشمن روبرو شدیم. Daşary ýurtly jeňçileriň Pakistandan Owganystana geçýändigini sençiler aýdýar. Gündegor Owganystanyň Badagşan welaýaty strategik regiondur. Merkezi adiýaly jeňçiler ony demirgazyk Owganystana geçilge hökmünde ulanýar. Owgan hökümeti daşary ýurtly jeňçileriň öňüne almaga pursat tapmaýar. Çünki Owgan liderleriniň arasynda hökümeti dolandyrmak meselesinde özara düşünşmezlik dowam edýär diýip deputatlar nägelelik bildirýär. Şaýmerdan Golumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizde Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanda şu günler geçirilýän köpçülikliň çäreler garaşsyzlygyň 24 ýyllygynyň we bitaraplygyň 20 ýyllygynyň şanyny ýurdun esasy bayramçylyklarynyň saýasynda amala aşyrylýar. Şol çäreler Balkan welaýatynda nähil geçirilýär we olaryň depkini döwlet edaralarynyň we sosial obyektleriň işine nä derejede duýulýar. Bu barada maglumat almak üçin häzirki wagtda Balkan welaýatyna sapar edýän ýazyjy Amanmurad Bugaýew bilen bir salmyň söhbetdeş boldyk. Amanmurad Türkmenistanda garaşsyzlygyň 24 ýyllygy bitaraplygyň 20 ýyllygy şigary aslynda köpçülikliň çäreleri geçirmek kampaniýasy şu ýylyň başyndan bäri elan edildi. Siz häzir Balkan welaýatynda şu kampaniýanyň täsirini nirelerde we nämelerde görýäňiz? Olar bilen bellemezde Türkmenistanyň 2015-nji ýyl farahatlyk hem de bir taraplyk ýyllyk elan edildi. Şonuň üçin geçirilýän şäherler öňküýler bilen deneşdirilmeginde has köperildi. Şu wagt orta mektep bolsun, ýörünti orta mektep bolsun, tapawdy şolarda geçirilýän şäherler uzun kefeler üstünde häzirden başlap ýylyň haýgy aýyna haýgy kenargawatlanyp haýgy aralyň asyldyk hakynda anyk kazavatlar öğretilýän bir ýerde vilayet derejesinde asyldyk mektepleri çağrılar varlygy şeýle hem biletkäler ýaşaýyş obyektlerini görünmez. Yani de şolara gaýtlypdy, şol asyldyk gaýlara ýene gaýlara gaýtlypdy geçirildi çärelere ýandan taýýarlyk görülýär. Ya bolmasa ýurtda garaşsyzlygyň 24 ýyllygynyň öňküýlerinde geçirildi. Ýaşylyk maslahatna häzir şäher derejesinde de, vilayet derejesinde de taýýarlyk görülýär. Amanmurad şu kampaniýanyň täsirini takyk bir idare kärhananyň mysalynda ýa-da bir okuw jaýynyň mysalynda gurrun bereňizde näme aýdyp bilersiňiz? Kampaniýanyň täsirini Balkan welaýatynda ykmalçylyk üçin
Uyumlu tutmak mümkün. Şehirde, şuurlu geçilýän çäreler, yalan harbysyny särlik aýlan bağlılıklı geçirilýär. Şehirde okuwçylaryň okuwatmaşyndan geçirilýän sport çärelerine gatnaşygy has köprak bolýar. Yavulmağı edil ağın, başımları doğan ediyazı, bağ oturtmanın bırağlarına da şu yürütü ortak okumetlerinin okulçuları, köpçülüklerin şekilli beyleklere aramızda her kimin amal etmeli, bayramçılık borçlarından kesinlikle yani kim aydın etmeli, kim tanz etmeli, tanzını öğrenmeye şuurlardan aydın etecek, aydınlığı öğrenmeyene ona da bari oğul kaçanı kuvvetlermiş o bayramçılığın bellenlerine şäherler lukmançylyk ýürüýüşlerine has äsger edilýär. Amanrada şu geçirilen çäreler lukmançylyk mektebiniň taliplerine, studentlerine nähil täsir etdirýär? Olaryň okuw prosesine ýagny. Okuw prosesine elbetde öýlebilen atyrsatyň täsir etdirýär, elbetde täsir etdirýär. Üstünde okuwjylarına da anhat etmek ýok, bir haýlyk bilen berjekde iş tanışyp yürüyüşü ulanmagyna spesialistler için hazır aydın gerçekten yetiştirildiği sebebi onun gerçekten adam tarafını çözmeli. Ve son günün şişedeki ulfanolya değil, hukuklarını aldıklarlayan köpçülü işler amal edilen köpçülü çareleri bunlar gerçekten spesialistlerin yetişmeyene özünün onun təsirini yetiren okterfine onların okumalı tecrübede ürünlerin rastlarının kanunu kopuldup şoğunun şagalarının kanarkiye özünerlerini elanmağı olur, mümkünçülükler olur, barha kulagatına ağalıya. Elbette təsir etiriyor. Amanrada Balkan welaýatyndan gepleşigimi gatnaşyp beren görüňleňiz üçin köp sag bolun. Sen sag bolun, işim görewatçy bolun. Dünya ýurtlarynyň köpüsinde garaşsyzlyk senesi esasy bayram hökmünde bellenýär. Emma bu senäniň resmi derejede we halk arasynda bellenişi hem tapawutlanýar. Azatlyk radiosu garaşsyzlyk bayramynyň Merkezi Aziýa regionunda we Türkiýede bellenişiniň aýratynlyklary bilen gyzyklanýar. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumaty. Merkezi Aziýa döwletleri döwlet garaşsyzlygyny Türkmenistan bilen bir wagtda Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ýyly 1991-nji ýylda eglan edipdi. Özbegistanda garaşsyzlyk seneti ýurduň esasy döwlet bayramçylygy bolup, oňa resmi derejede öňünden taýýarlyk görülýär. Özbegistanly jurnalist Faruk Yusufi 1-nji sentýabrda bellenýän bu sene münasibetli esasy bayramçylyk dabarasynyň Daşkentde diňe saýlanty adamlar üçin niýetlenip geçirilýänligini görüň berýär. Главным событием праздника становится это мероприятие в Ташкенте. Bayramçylygyň esasy çäresi prezidentiň atnaşmagynda Daşkendiň bas meýdansynda geçirilýär. Emma bu ýere her kim baryp bilmeýär. Diňe saýlanan mihmanlar ýürüýte çakylyk esasynda bu dabara tomoşa edip bilýär. Köpçülüklerin bayramçylyk dabarasyny taýýarlap görkezýänler bolsa, mejburi gatnaşdyrylýan studentlerden we döwlet edaralarynyň işgärlerinden düzülýär. Sentýabryň başynda geçirilýän dabara resmi taýýarlyklar may aýynyň aýagynda, iýunyň başynda başlanýar. Студенты забирают учёбу. Kırgızstan öz garaşsyzlygyny 31-nji awgustda belleýär. Kırgız jurnalist Aynura Jakşakyzy bayramçylyk dabarasynyň meşhurnyň ýubiley senesine gabat gelip gelmeýänligine bagly bolýanlygyny belleýär. В принципе, как на главной площади Бишкека обязательно проходит. Adatça paýtaht Bişkegiň esasy meýdançasynda ýurt ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda resmi çäreler geçirilýär. Ideýany köpçülüklerin gedelençleri bolýar. Ýurduň beýlik şäherlerine hem dabaralar bolýar. Muňa 15-20 gün öňünden taýýarlyk görülýär. 15-20 дней, наверное. Kırgızstanda da döwlet guramaçylygynda geçirilýän çärelere esasan studentler gatnaşdyrylýar. Добровольно вряд ли кто-то выйдет. Bu çärelere kim meýletin çykar? Esasan bu çärelere ýaňy okuwa giren 1-nji kurs studentler gatnaşdyrylýar. Olary ýürüýte toplaýarlar. Elbetde ýaňy egzamenlerden geçip okuwa giren ýaşlar çäre gatnaşmakdan boyun açyryp özlerini töwekkelçilik astyna salmajak bolýarlar. Käbir döwlet edaralarynyň käbir işgärler hem gatnaşdyrylýar. Muallimler we lukmanlar hem gödeýilýär. Emma bu giň bir tejribe däl. Meniň doganlarym lukman.
Men olaryň çäre çekilerini barada hiç wagt eşitmedim. Мои сестры-врачи, вот я никогда не слышала, чтобы они когда-то ходили. Türkiýanyň raýatlary 27 oktýabrda bellenýän gararsızlyk bayramçylygynda resmi derejede diýinjalýarlar. Ýurdun esasy döwlet seneti bolan bu bayramçylyk çäresiniň ilatyň durmuşynda köp göze iýilmeýänligini Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Döwlet Baýhan gurrun berýär. Esasy resmi edaralar geçirýär. Halkyň kändir olar ýaly gyzyklanmasy ýok gararsızlyk bayramına. Bu bayramçylyk nähili gutlanýar? Meselem mekteplerde, okuw jaýlaryna ýa-da resmi edaralarda ýerden şol berkararlyk mukamy döwlet giyimini çalynýar, bayda asmana galdyrylýar, ata-babalarnyň ýadygarlyklarına zadyna gül goýulýar, bolýar. Oňdaşyna gararsızlyk güni sebäpli bir näçe gün öňünden görülýän taýýarlygam ýok. Ya da soňla balanşykly bir ýürüýte kampaniýada alyp barlanak, bir propaganda da ýok, adaty bir ýagda ýokmyny. Türkmenistanda ýylyň dowamında onlarça müň çäre geçirilýär. Şu ýyl köpçülikliň çäreler gararsızlygyň 24-nji ýyl dönümi we bitaraplygyň 20-nji ýyl dönümi bilen bagly bayramçylyk seneleriň şygary astynda geçirilýär. Kardeşim gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň dürli sebitlerindäki köpatly ýaşaýyş jaýlaryň daşyny awatlama işleriniň dowam edýändigi habar berilýär. Bu çäranyň çäğinde bir tarapdan öňünden odýen ýyly edilmedik jaýlaryň daşy hem awatlansa, beýleki tarapdan daşy awatlanýan käbir jaýlaryň daşynyň mundan 2-3 ýyl öň awatlanandygy habar berilýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Turwanyň berjek maglumatyny dinläliň. Aşgabatda ýaşaýyş jaýlaryny awadanlaşdyrmak işleri üznüksiz dowam edýär. Bu şäheriniň çäklerini ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlary renklenip, enşeme ýyllap ýyly edilmedik jaýlaryň daş geçişi görýär. Şol bir wagtda daş geçişi öňden hem odýen erbet bolmadyk ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlary da täze renklenýär. Özde şol jaýlaryň käýlerini diwarlary olal hem uzak bolmadyk döwürde iňmäkisi ağzyndan bir gezek oňorlypdy. Ýatlak geçse 2009-njy ýylda şol jaýlar Türk suwugy diýip adlandyrylýan suwugy bilen suwulyp, dürli renklere goýulyp, dürli dekorasiýalar bilen bedelli. Protokol we uly köçeleriň gyralaryna ýerleşýän bu jaýlaryň şondan soňky eýe bolan keşfini häzirem görse bolýar. Paýtagtyň Saparmat Türkmenbaşy, Mawtumly, Gowrak prospektlerindäki we beýleki käbir köçeleriň urunaky ýaşaýyş jaýlarynyň köpsüň diwarlary Türk suwugy bilen suwulypdy. Emma häzirki wagtda şol jaýlaryň diwarlary ýanadan awadanlaşdyrylýar. Esasan Saparmat Türkmenbaşy prospektine ýerleşen şonuň ýaly ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlary oňorlýar. Bundan olal özleriniň öz borçly bedewi we renki bilen beýleklerden tapawutlanýan bu jaýlaryň diwarlary indi mermer alkaban atly guruluşyk materialyny örtülýär. Kär guruluşçylaryň aýtmaklaryna görä alkaban atly bu guruluşyk materialy plasmasa megdeş bolup, oňa çara fiziki basyş edilse döwlük ýa-da ýemşerip bilýär. Munyň ömrü 3-4 ýyl, şondan köp durmaz, öňkü türk suwugy ýokdur diýip daşowly guruluşçy Han gurrun berýär. Häzirki wagtda ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlaryny alkaban bilen mermerlemek işi esasan paýtagtyň Saparmat Türkmenbaşy prospektiniň urunaky ýaşaýyş jaýlaryna alınıp barylýar. Bu köçäniň urunaky ýaşaýyş jaýlarynyň käýerlerini rejeleýiş işleri gutorsa da käýerlerini eýýän bir näçe aýdan bäri dowam edýär. Dogrusy diňe bir türk suwugly ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlary dälle eýse ýaňy ýakyny renkleriň ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlarynda häzirki wagtda alkaban bilen örtülýär. Mysal üçin Goloýda paýtagtyň Parahat 2 mikroraýonynyň Ýunus köçesiniň urunaky 3 tane ýaşaýyş jaýynyň diwarlaryny mermerlemek işine başlandy. Bu ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlarynyň renklenende entek 2 aýam bolanok. Emma indi ýerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, ol jaýlaryň diwarlaryny mermerlemek buýrulypdyr. Yerlerine belirlesek paýtagtyň Parahat 2 mikroraýonynaky ýaşaýyş jaýlary 2017-nji ýylda üstü ýapyk binalarda hem de söweşijileriň otlary boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçiriljek Olimpiýa şäherçesiniň goloýuna ýerleşýär. Paýtagtyň beýleki raýonlarynaky ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlaryny oňurmak işleri hem Aziýada 2017-de taýýarlyk işleriniň çägine alınıp barylýar. Bu işleriň gidişi bilen Türkmen Döwlet Habarlar agentliginiň ýurdun Ministrler Kabinetiniň meclisinden berýän raportlar arkaly tanışmak mümkin. 20 martda bolup geçen Ministrler Kabinetiniň meclisinde Aşgabat şäheriniň etraplaryny 2015-2016-njy ýyllaryň iş planyny laýyklykda 2 ýyl dowamly Aşgabat şäheri boýunça jemaat hojalygy ministrliginiň hasabyna duran ýaşaýyş jaýlarynyň 3639-synyň şu ýylyň dowamly bolsa 2073-siniň durukyny täzelemegi we awatlamyň goýuňa tutulýanyny habar berildi. Emma paýtagtyň ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlaryny awadanlaşdyrmak işlerine näçe maliýe seýişleriniň sarp edilýändigi barada
barada halka hiç maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda resmi maglumatlara görä diňe aşağı wagtdaky Aziýada 2017-ňiň geçirijek Olimpiya şäherçesiniň guruluşyny 5 milliard dolara goly çykdylar. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Liwap welaýatynyň Türkmenawat şäherine ýerleşýän ýüpek ýoly köçesi halkary ýük ulaglarynyň geçýän köçesi bolup, bu köçede eýem ençeme ýyl bäri awatlaýyş işleriniň geçirilmegini habar berilýär. Ýoluň ýaramadygy sebäpli uly ýük ulaglarynyň tizligini peseldip ören kynçylyk bilen geçýänini aýdylýar. Bu barada kardeşim Merdan Sariýew ýürüte video raport taýýarlady. Onuň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Qadim wagtlarda Günorta Aziýa bilen Orta deňizini birleşdiren ýüpek ýoly diýen ady göterýän we Türkmenistanyň çäklerinde ýerleşýän bu köçe häzir hem halkary ýük kerwenleri tarapyndan ulanylýar. Öz döwründe beýik ýüpek ýolunyň ugrundaky möhüm çatyrk şäherleriniň biri bolan Amulun, ýagny häzirki Liwap welaýatynyň merkezi Türkmenawat şäheriniň Demirgazygyn wataryndaky bu ýoldan her gün diýen ýaly ýük ulaglarynyň onurçysy Türkmenistanyň territoriýasyndan geçip gidýär ýa-da bu ýol bilen Türkmenistana gelýär. Bellemeli ýeri agyr ýük ulaglary Am derýanyň üstünden gurulan panton köpre diňe şu köçe arkaly barıp bilýärler. Olar soňra ýurdun welaýatlaryna Gazagystan, Russiýa ýaly ýurtlara gidýärler. Sol bir wagtda Liwapyň uzynygy 1 kilometre goloy bu ýüpek ýoly atly köçesiniň ýagdaýy müňlerçe ýyl taryhy bolan ady bir ýoldan kän bir tapawutlanmaýan bolsa gerek. Ýyny 3-4 metre deň asfalty owranyp ýok bolup giden bu büdür-südür oýuk ýoldan uly ýük ulaglarynyň tizligini peseldip ören kynçylyk bilen geçýändiklerini görse bolýar. Taş töweregini ýerde bir gursap alan, mundan 2 hepde odalýagan ýagynyň suwy hem sarylyp çaýkanyp ýatan bu ýoluň ýene bir aýratynlygy onuň ýylatly nokodyň içinden geçýänligidir. Agyr ýük ulaglary gürrüňi gidýän ýoluň ugrunda inçime ýaşaýyş jaýlarynyň 18-nji orta mekdebiň 4-nji sport mektebiniň gabadyndan geçip gidýärler. Şäheriň bu bölегinde ýöreýän jemgyýetçilik ýolawçy awtobuslarynyň duralgylary hem Kut şu köçäniň ugrunda ýerleşýär. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylaryň ýük ulaglarynyň diýişli şertler döredilmedik ýoldan ýygyderli gatnaýandygy zerarly döreýän kynçylyklar we howpsuzlyk aladylary bilen baglanşykly arz şikaýetleri jogapsyz galýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Liwapdaky habarçysy Osman Halliýew şeýle maglumatlary berýär. Köçe ýaşaýjylary bu arada şäheriň beýişli daralaryna häkimlige bir näçe gezek ýüz tutupdyrlar. Ýöne henizeçellik hiç hil netije bolmandyr. Bu töwereň ýaşaýjylary orta asyrlarda gündogor hem günwatar sivilizasiýalarynyň arasynda sowda gatnaşyklaryny ýol goýmakda görnükli rol oýnan sebitin üstünden geçýän ýüpek ýoly atly köçäniň meşhur adyny ýaňsylap häzirki wagtda ony görgü ýoly diýip adlandyrýarlar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire eden maglumatlarymyz barada öz pikir garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde hatura edip bilersiňiz. Şunuň bilen habarlar güneligi gepleşigimiz hem geçirip oturýas, gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.